Yürek talep etmez artık bir zady. Oňa senin birje ýylgyrşyň gerek. Can alyjy gözleriňe bakamda utanyp, aljyrap, tolgunuşyň gerek. Ine bir gün uzak menzili söküp, baramda ýanyňa begenip böküp, ellerim öpümde diýdima çöküp. Zordan ellerime el verşin gerek. Soňra yarım bilen aylansak bağa, saçlaň owtun atsa näzik şemala, şonly söýgü sözü gelse zybana, menem söýýän diýip dillenişin gerek. Garama iýlere, sağa hem sola, yürekleri ısnaşsa kıyınçılık yoga, öňümizde garaşýan şol bagytly ýola, men bilen bileje ýollanışyň gerek. Toy güni çok ýaly kürteni atıp, öýmediň törünni ornumy tutup, ykbalamy meniň ykbalyma çatyp, bile ömür ýolu ýol goýuşyň gerek. Ellerin bir elime bagtyny barali, bile döwran süreli, bagtly bile bolali. Ellerin bir elime bagtyny barali, bile döwran süreli, bagtly bile bolali. Batty günüme tügün sebep, seni söýmegimi ýüreg istep, bugüne ýetdik arzulap, sen bilen ýarym. Batty günüme tügün sebep, seni söýmegimi ýüreg istep, bugüne ýetdik arzulap, sen bilen ýarym. Nikah yüzük dakayın, nädejek ellerine, söýgü bilen seredey, seni söýýän gözlerime. Nikah yüzük dakayın, nädejek ellerine, söýgü bilen seredey, seni söýýän gözlerime. Batty günüme tügün sebep, seni söýmegimi ýüreg istep, bugüne ýetdik arzulap, sen bilen ýarym. Batty günüme tügün sebep, seni söýmegimi ýüreg istep, bugüne ýetdik arzulap, sen bilen ýarym. Batty günüme tügün sebep, Önüňde işim näme şuwat? Çok yani. Aýodyň gurlatdyr, Gurlaşdyran kişi boluber. Ya et risk etme sen. näde o durus? Ya risk etme şey. gurla bir atladı. Kıska dekat belasam ne? Soğuk havadı. Olmadı çağırmaz. Ana gitti. Yani yarın çok gidem ne yapayım? Oo. Evet. Aydım yat.
Yine gülüverdi ama. Yine gülüyor mu abi? Aytmadım. O geldi mi? Haydi haydi haydi. Yok hayır. Çağırma Oldu. sen. Başla. Mehriban ilişkiler görüşme diyarlı siyomkamı devam ediyor. Elbette şu siyomkamda yardım eden yiğitlerime yani meşhur ressam video stüdyo filmleri verdiğim yol başlığında elbette video operatörlerine ceyhuncan ve 4 yıldır foto stüdyosu verçana hizmetinden peydalan elbette yaşlara alem qoğuluklarını, alem gödüllüklerini arzulayar. Yaşlar batı oltulur, batı yarı yaşatırlar. Şuraya mümkünçülükler dördük beryan hormatlı arkadaşlarımızın iyi tehlikler tutuyan tutum işlerini bunun ve de kimir vaşları ve filmlerin beyik bir vardan dile ediyat. Yaşlara ak föyü ak bağıtar dolayat. Esasen şeyde siyomkanı burnamak için hormatlı halifamız nadir eder. Ceyhuncan, Surat şiitlerimin Berçan var. Şuraya toyları yani siyomkaları dörtmek hem de niyetler ettim toylarına vurur. Devamlı olsun Türkmenistan ilimlerine toylar olsun. Yaşlarım baklı olsun.